Türkmenistan'da barha itileşen mali krizisinin ve adyk gıççylygynyň arasynda döwlet karhanalarynda iş orunlarynyň kemeldilmegi dowam etdirilýär. Lewap vilayatynyň 10-dan gowrak döwlet karhanasynda işgärleriň 25-30% wezipesinden çetleşdirilýär diýip Azatlygyň ýurt içindäki habarçysy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmasızlyk şertinde 2 aprelde maglumat berdi. Lewap ösümlük ýağ kärhanasynyň Newti gaýtadan işleýän zawodyň awtomobil ýollary kärhanasynyň paxta arasalaýjy we pamyk egirji fabriklaryň ençemesiniň işgär sanyny kemeltmek barada Aşgabatdan ýürüýte görkezme geldi diýip Lewap vilayaty häkimligindäki çeşme anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Mundan başga-da ozal edara kärhanalarda 3 garawul 3 günden çalyşyp nowbat çeken bolsalar, indi olaryň diňe ikisini galdyryp, beýleksini hem işden boşatmak barada karar edilipdir. Habarçymyz bu ýagdaýlaryň gurrunu ýan edaralarda para horlugy hem ýol açandygyny belleýär. Edaralaryň ýolbaşçylary kim köp para hudurlasa, şolaryň galdyryljakdygyny aýdarlar. Biýalaç adamlar iş orunlaryny ýitirmejek bolup, kart gowula hem düşüp para üçin pul toplaýarlar diýip, habarçymyz bu ýagdaýlary başdan geçiren Lewaplylaryň birine salgylanyp maglumat berdi. Azatlyk radiosu bu maglumatlar boýunça Lewap vilayaty häkimliginden ýa-da gurrunu ýan edaralaryň ýolbaşçylaryndan resmi kommentari alyp bilmedi. İşden boşadylýan işgärleriň jemy sanyny hem anyklamak başartmady. Bu Türkmenistanda şu ýylyň başyndan bäri döwlet edara kärhanalarynda iş orunlarynyň kemeldilmegi boýunça ýaýbanladylan çäreleriň diňe soňkusydyr. Azatlyk ýanwar aýyndan bäri Marynyň käbir döwlet edara kärhanalarynda Lewabyň daýhan birleşiklerinde iş orunlarynyň kemeldilendigi, ýapylandygy, netijede müňlerçe adamyň işsiz galandygy barada maglumat berdi. Bular Türkmenistan'da eýýäm ençime wagtdan bäri dowam edip gelýän, şeýle-de häkimetleriň koronawirusyň ýaýramagyna garşy alyp baran çäreleriniň fonunda hasta yaramazlaşan azyk krizisiniň fonunda bolup geçýär. Lewapda ýylyň başyndan bäri eýýäm ikinji gezek köpçülikli ýagdaýda iş orunlary kemeldilýär. Adamlar häzir biýalaç ýagdaýda diýip habarçymyz 2 aprelde gurrun berdi.